Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehmanda bollar. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Gepleşigimiziň bugünkü temasy globallaşmaklyk türkmen aýdymçylary we aýdymlar. Bugünkü gepleşigimiziň mehmanlary Türkiýede aýdym sasungaty bilen meşhurlanyp beren Türkmenstanly Arzu, şeýle-de owal Türkmenstana aýdymçy bolup, häzir Türkiýede zähmet migrant bolup işläp beren Hudaýnazar bilen Eýranly Türkmen sehradaky türkmenlerden Firuz Kılıçdaýgan naglar. Hormatly radio dinleyijiler, aýdylşyna görä barha globallaşýan dünýäde arabatnaş terişleriniň adamlary hödürleýän ýeňillikleri bilen halklaryň birini edýän täsiri hem güçlenýär. Eýse globallaşmaklygyň täsiri dünýä türkmenleriniň aýdymçylarynyň we aýdymlarynyň arasynda nähili duýulýar? Dünýä türkmenleriniň aýdymçylary globallaşmagyň döredýän mümkinçiliklerinden nä derejede peýdalanýarlar ýa-da peýdalanmaly? Azatlyk Radiosu Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna Dünya Türkmenleriniň aýdymçylarynyň ýagdaýyna globallaşmaklyk nuktoy nazaryndan garaýar. Mehriban olanlar, hormatly radio dinleyijiler, şu ýerde Azatlyk Radiosynyň azathabarnak.com internet sahypasynda açylan bugünkü tema bilen baglanşykly formalarlaryň bir tesviri dikkatiňizi ýetirmek isleýän. Bu tesvirden soň söz nowatyny Hudaýnazar bilen Firuz Kılıçdaýgana berjek. Azat Reýimow diýen bir Azatlyk Radiosynyň dinlejisi, okuýjysy Uğurluk aýdymlar köpelli, zähmet çeken awtora hormat goýmak gerek. Hindi, türk aýdyanlar awtoryň sarpa goýsun. Globallaşma diýen ýok, ýöne eserleri uğurlama. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow aýdymçy bolýan bolsa, sunmaty ösdürsin we aýdymlara üns bersin. Göreli wakaly nähili barýa onsoň, tema ören aktual malades azatlyk diýip öz pikirini beýan edipdir. Hawa söz nowaty inni Hudaýnazar bilen Firuz Kılıçdaýgana. Hawa siz bu tesir bilen baglanşykly nähil pikir edýäňiz? Söz size Hudaýnazar. Firuz. Häzirki döwürde bir prezidentiň aýdymsaz edenini bütün halkymyza mübarekleýän bir aýdymçy höküminde de, ha? Hawa ýaxşydan bolsun. Çünki bu baxşy bolan adamlar siz bilýäňiz, olar milletiň arasynda başgaça bir nähili halk bilen dostlaşy bilýän adamlar diýjek bolýanmy? Hawa Hudaýnazar, sen maslahatyň nähili? Ýeňil ýolyny gözlemeseler. Ya ogurlyk aýdymlar kämpiriň ýurdumyzda Hind aýdymy, Rus aýdymy, Özbek aýdymy, Türk aýdymy, hatda bu döwlet derejesinde geçirilen dabaralarda da aýdymlar. Indi Hudaýnazar, bir mund sözüň bölýän bagyşla Firuzdan soraly. Ine Firuz dürli dillerde aýdym aýdýan bir sungo diýişýärde, aýdymsaz öwrenýän bir ustad. Firuz Kılıçdaýgany siz şuňa nähil baha berýäňiz? Hudaýnazar ýaman gowur ýere barmak basdy. Bir halkyň, bir ýurduň öz aýdymsaz sungody öz durkunu saklamalymy ýa-da bir garaşyk gitmelimi? Siz şuňa näil baha berýäňiz bir halkara tejribesi bolan bir höküminde? Egerki adam öz başarsa, başga bir ýerlerden bilim almagy, bilim edinmäge, ol hassa ýaxşy zat, Mahtumully atamyzdy bir işleri eden, ýer ýetidi aýdymsazyň içinde gezýän ýigitlere men aýtýan. Eger hamany başga bir dille aýdymsaz hewasyňyz bar bolsa, ony şeýle işlenmeli ki eger sizi şu milletin karşısında hamany siz Türkiye'de bir stadionda 100 000 adam bilen baş başa göverseler. 100 000 adam berekella bir bizimkilerden aýtmady da üsüm aýtdy diýen bir derecede onu çıkarsınlar. Yani eğer ki ondan az olsa bizim avrayımız kemside men bunu diyecek bolýar. Firuz, ştaýda näme sorajak? Meselem bir Hindi aýdymynyň ýa-da bir Hindi sazynyň ýa-da bir Hindi äheňine türkmençe aýdym aýtmak ýa-da bir Amerikan hip-hopuna ýa ýene meňdeş bir zadyna türkmençe aýdym aýtmak ýa bir paýdan bolsa ors aýdymçyň düzen sazyna türkmençe ýaly edip bir aýdym aýtmak. Şu zatlara näil baha berýän? Aýdymsaz dünýäsiniň serhedi ýok. Aýdymsazyň territoriýasy ýok. Serhedi çägi ýok diýende, ara çägi. Ýöne bugünkü günne bu internetiň boluşy bilen, bu dünýäniň kiçelmesi bilen, bu işler geňdäl, ýöne haýsy edilýän iş awadan bolsa ýaxşy. Awadan bolsa täsir eder.
Bu da nazar sen näli pikir edýäň şu edil şu tema. Doğru değil. Milliliğe bir düşmançılık mı diyse? Çünkü gatiyen yollarını gözleýärler yani. Haýsy bagçyny açsan, haýsy kiliýe açsan, bu bar. Bir ýakdaty elbet bir endik bolup gitdi bu. Sonra kiýerler hem bunu gözleýärler onsan. Şimdi bir kompozitörde bir ulakan ziýany bar, atdy kompozitörçiler hem gözlenen o. Awtoryň hakyna hormat goýlanok diýen, ha? Yani o bir oturan Uğur Halmemmetler var, Ballahatylar var, olaryň ýollary bolmadyk ýaly. O tekdi mesele. Devlet dağı. Ruhsat bolsa men gysgaja sözlemiň dowamyny bir zady şu ýerde bellep geçeýin. Baş üstüne. O her millete ilki bilen we ilki bilen. Üç gezek şunu aýtdym men. Her millete öz kökü taryhdyr. Yani. Hamany egerki men türkmen başka bir aýtsatlary hewesim bardyr. Türkmeni iň awadan derejede bitirdigimden soňra bu ýolları girmäge hakly tanıyan. Birinciden bir Türkmen halk aýdymyň dürli hawalaryny başarmadan soňra başka ýollara ayak basmaga gelişer. Çünkü eger sen öz öýüňdäki tanımasaň, bütün dünýä adamlary da saňa güler, öz halkyň da saňa güler. Ondan da gazanan bolmarsyň, mundan da gazanan bolmarsyň. Emma egerki sen öz öýüňde ýörimägi ýaxşy bildin, onsoň öýden daşary çykdyň, hamana beýleki ýollarda ýörimäni, çünkü sen öz öýüňde gelişikli ýörimäni öwrenipsiň, o ýerlerde de aýagyň sarsmaz. O yerdeki halklar da seni görse, onsan bu ýigit ýaxşy ýöräwet edýär. Yani bu bir ýalňyslyk bolýar. Gatiyen ýoluny gözlemek bolýar. Bu taýda görüjilik gitdi. Dogry. Men onu aýtmak istedim. Arzu globallaşmaklygyň döredýän mümkinçiliklerinden nähili peýdalanmaly? Şoň bilen söhbetleşmemizi jemlesek, soňa muraýdym aýtyp berseň. Şeýle halkara beseşleri bolýar. Şu halkara beseşlere gatnaşmaly. Hemmeň öýünde internet var, telewizor var. Internetden, telewizordan bir zatlar gözlemeli, bir zatlar tapyp täzelikler öğretmeli. Ne bileýin başga ýurtlardaky bir iş etip ýören adamlar bilen gepleşip, gürleşip, şol işleri nädip edýäňiz, bize de bir zatlar öwredin diýmeli, ýa-da bir kurslara gitmeli. Daşa ýurtlardaki kurslara gidip öğrenmeli. Şeýle etmeli. Mesela men şeýle etdim. Men geldim Türkiýede. Dünya tejribesinden peýdalanmaly diýen onda, şeýlemi? Dünya tejribesinden peýdalanmaly. Men gelip Türkiýede men şeýle aeroportda, samolotdan düşenden soň derrew biri gelipdir şeýle aýdym eken gelsin şu taýda aýdym aýtsyn diýen okyşym özüm internetde gözlep tapyp bir zatlar etip ýörüm. Nädip başlap bolýar, nirde, nähili bir zatlar öwrenip bolýar. Nädip men şu sungadymy ortaga goýaýyn, nädip men özümi görkezeýin, nädip men adamlar bilen tanışayın. Şoların hemmesini fikirlenip aradan bir zatlar çıkarıp verýärdi. Şeýle bolmaly. Şu Türkmenistandaki men aýdymjylary aýdýan sebäbi men özüm aýdymjy. Doktor bolsam doktorlara aýdardym. Şeýle düşündiräýin men sana. Indi şu aýdymjylar benim nazarımda şu öýlerinde boş oturýar niýaly. Bir ýerden bir täze aýdym aýtsa, has ulagy bolsa men şunu terjime ederim. Onuň sazy çalynypdyr, aranjesi, kompozisiýasy edilen, şonu terjime edip aýdyp çykaýaryn diýip öýlerinde boş oturan ýaglak bolýar da maňa şu. Kötüşür Arzu Hudaýnazar we Firuz Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü globallaşmaklyk türkmen aýdymçylary we aýdymlar diýen temaly taýyna gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Arzu şu gepleşigimiziň soňunda bir özüňe goýan aýdymlardan, türkçe aýdymlardan bir bölejik aýdyp beräýsiň dünýä türkmenlerine. Şarkılar seni söyler, dillerde name adın, dillerde name adın. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın. Sadece ol, ömrüňiz ok bolsun. Dur, men bir zat adam aýdaýyn. Aýt. Bir zat aýdaýyn. Men Türkiýede bir egzamine 3 ýyl taýýarlandym. Soňra egzamine girdim. Egzamin 3 minut etdi. Şu şarkyny aýtdym. Häzir näme üçin şunu kıssa aýtdym. Şu ýerine çellim aýtdym. Şu taýdaky muallim sazyny çalmany goýdu. Tamam, kalkalım dedim ha. Näme üçin diýdim? Eşdiň aramyza hoş geldiniz solistim dedi bana. Şu aýdym bilen geçdim men bilýärmi? Şu egzaminden geçen aýdymyňyzy aýtyp berdiňiz da, şeýlemi? Şu aýdym bilen men gazandım da şu ýerine çeldim. 2 satır aýtdym. Sag ol Arzu. Üstünlük kemraň bolsun bundan soňra. Döredicilik işleňde aýdym sazyňda, sungatyňda sag ol.
Dünya Türkmenleri. Dünya türkmenleri